Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz din bilen baglanyşykly boljak. Ol hem ine din diýäniň sebäbi ine dün şol Lellimiň ogly Serdar Mesin Sokar Mekke'den idine gaýdyp gelipdir. Ine şonu ulut şowhun bilen 2 gün märi Watan Satan programasyny halkymyzyň aňyna goýup oturlardy. Gelin biraz uzagrakdan başlaýyň şu söhbetdeşligi. Bizde diýänim Türkmenistanyna şol ýanky Sowet häkimeti gelip Türkmenistanyny öz ornuny tapandan soň Türkmenistan Respublikasy döredilenden soň orslar ýuwaş-ýuwaşdan ýanky türkmeniň dinini gysyp başladylar. Mollalary, ahullary, ýanky dinarlary ýekelikde, köpçülikde maşgalasy bilen şol tutup ýa-sebere sorgun etdiler. Aňsady ýa-da şolary şol Türkmenistanyň içindäki şol goltumdaky guýulary, kärizleri şolar adamlar diýerligine içine atyp ýa atyp öldürip şondan doldurdylar. Şondan soňra bizde din ulu gadagançylyk astyna girdi. Musulmanlar öz dinini, öz ykdykadyet işlerini gizgellikde ýylyň gözünden daşarakdy, gecelerini, akşamlaryna berja etdiler köp ýerde. Arada gurbanlyklarym şuňa edip tutuldy. O sünnetli meselenim ozal yüz gözek belki müň gözek eşdensiňiz şol Sowet zamanynda sünnete ýatyrmak gadagan ýyly ýöne şonda da adamlar ýuwaşlyk bilen öz çağalaryny sünnete ýatyrardylar. Şo taýda tutulan adamlar egerde ol kommunist bolsa onda işi gaýtdy. İşinden wezipesinden kärinden hem zatdan mahrum edilerdi. SSR ýykyldy. Şol döwre Türkmenistanyň içinde milyonlarça dinini doğru dürüst berja edip oturan musulmanlar vardı Türkmenliň içinde. Ömrüni şol yüzünü Kaaba tarap tutup namazyny okap geçiren adamlar milyonçadyr. Şoň içinde mene matan bar. Ýöne şolary ýanky adamyň ömrüne bir gezek secde etmeli ýeri hacı pardy, ýanky Mekke Medine gitmek, Kaabany baryp görmek, bir jennetiň alamaty diýip aýdylşy ýaly şoňa gidip bilmän galdy. Halkymyzyň köpüsi hem däl şol SSR ýykylýança belki şol Türkmenistanyň içinden haja gidip gelen adamlaryň sany 10 ýa 15 adam bardyr ýa ýokdur. Olaryň şol hökümete degişli adamlaryň özleri bolup bilýär. Şo dine öwrenýän kommunistlerdir ýa ýene biridir ýa iş komandirovkasy bilen gidenlerdir. Başga adam ýok watandaşlar. Inni ýygy näme boldy? SSR ýykyldy boldy. Adamly pikir etdi. Biz hemmemiz şol öňkü durmuşymyza, öňkü durkymyza, halkymyzyň, milletimiziň ata-baba ýyzarlanyp gelýän ýoluny dolanyp gelerse dünýänem syýahat eder şol sany Mekke Medine'de gidip geler, Kaabany görer, ibadat kılar, farzymyzy ýerine ýetirersi. Maşallah. Ýöne olar duglaryň başa barmady näme üçin? Niýazow ilkinji nowatda olaryň eden işi aňlandy. Halk şu zatlary suwsan, halk şu zatlary isleýär, öz dininiň gaýtaryp berilmegini hem de şoň esasyny da öz durmuşyny, maşgalasyny, çağalaryny terbiýelejek adamlar kän şol döwür SSR ýykylanda. Şonuň öňüni almak üçin ýa-da şu hereketi öz adyny ýa öz tabiýlygyna geçirmek üçin Niýazow oýlap tapandady. Hökümet agzalaryny, ministrleri ýany bilen alyp 92-nji ýylyň aprelinde Mekke'ge gitdi. Ol 92-nji ýylyň apreli görünip duran zat SSR gutordy. Her bir döwlet öz bilişçe ýaşamaly. Näme diýär?
Niyaz. Bardı Mekke. Hemme ministerleri daşına yığınap, şulara ant iştiriye. Siz maňa wepaly bolarsyňyz, siz maňa ikilik etmersiňiz. Şo sözüm mine şu keramatly Mekke'de ministerler şoňa berýärler Niyaz. Şoň keypine de orşo taýda atella, Mekke Medine'de kanyak içýär. Abdukulin aýtmagyna görä men haýyş etmäň şonu separataj bol keramatly ýer toprak Araplar bilse bize hezil vermediydi. Eline salgak koyuverdi, şo taýdanam şol keypi bilen boldy diýendi. Kim bilen oturup içipdir, näçe adam bolup içipdirler. Men onçadan bilemek, ýöne şoň özüniň içenini hana Abdukul gürüňlerini aýdardy. Şular ýa halkyň öňüne çykyp aýdan ýeri bar. Niyaz Mekke'den dolanyp gele gelmäne aeroportda düşüp halka diýen sözü birinji diýen men azman nidi. Şunu belli. Men azman nidi. Muňa da halk köp önandy. İkinji diýen sözü men nidi ýurtda diýdi 200 sany baý döretjek, şolaň üstü bilenem diýdi, döwleti dolandyrjak diýdi. Munam bolşýaly, durşýaly töwerege eýam kabul etdi. Sebäp olar Mekke'de oňa eýam wepaly bolmaklyk barada andyşyp awy ýaladylar da. Ola pikredendir. Şol töweregine ministerler biz eýam hemmämiz şol 200 san baý hataryna girdik. Olardan garşylyk ýok. Halkdanam kim garşy bolsun? Mekke'ge gidip geldi, hajy bolup geldi. Öňüne çykyp halkyň men azman diýip dur. Gözüni gyrpman. Halk meni inanmaklyk bilen kabul etdi. Men ýaly iki ýeke inanmaýanlaryň gözüniň oduny almak üçin ogurlaň başlygyna aýmyrat bardy. Muny çykaryp göz görteli halkyň öňüne atdy. İksan jenayet eden bar. Olaň mesele şol döwür bizde ölüm jezasy bar. Ýöne SSR zamanyna atylýarlaryň hiç birini telewizorda görkezene. Bularyň götüp bilen maslygyna meni telewizorda görkezdi. Arasda hacı musulmançylyga dolanyp geldi. Ogurlary atdy, jenayetkarlary atdy. 200 san baý döretjek. Bize Allah'ın beren hacı prezidenti başladılar. Öw. Mene peygamber derejesine getirdiler. Olam muňa garşy durmady. Şeýdip halky arlap halkyň deň ýarsyny teriyek bilen geraýyn oturdup gardy ýaşlary ezadan şol siýasata goşulmasyn diýip. Onuň alyp baran döwlet siýasaty din bilen baglanyşykly. Ol dini öz siýasaty üçin ullan. O taýda musulmançylygam ýok. O taýda Hudaý bolan, Allah bolan anamam ýok. Ranaýyň maňa ol şol Mekke'ge giden de ýanyna Türkmenistanyň müftüsiniň orunmasary bolanak onun separataj näme diýse sen sünnetin ýok diýdi. 52 ýaşynda Niyaz sünneti ýatyryp şondan soň Arabistana gitdiler. Olam ne hakykat. Bir Niyazta 6-njy ýyla çel amanadan tawşyrýança halky şeýdip oýnap geldi. Hemme taraply din tarapyndan men şu din tarapyna alýan. Mescitler açıldı. Atasynyň ady näme? Mescitleriň ýüzüni Kur'an-ı Kerimden, hadislerden ýa-ni sözleri ýa kelemeler ýazmaň orna Sapar Murat Niyaz adyny Türkmen maşyn nämesi, mescidi, nämesi şoň sözlerini getirdiler. Mescidin suratyny diwaryna ýelmenen hatlar şol. Sonra munyň adyny peygamber diýip tutup başladylar. Mescitlerdäki ol ýanky dini dogrudur salyp barmaly imamlar bar. Bular öňüne epilip diňe Allah'ın ornuna şunu başladylar. Allah'dan gorkmalylar, Niyazdan gorkmaly. Şo ünnölüp mescide gelýän adamlaryň agyna goýuly. Bolýa Niyaz öldü, ölünün baydağını Qur'an alıp götürdü. Sebep olam onun yanına şarik de gördü. Ne edip halkı allamalı. Ne edip halkı dinin içine sokup, şunu dilsiz ağızsız koymalı Türkmeni. Olam entek Niyaz yere sokma kalır, gidip geldi. Kızılgımı metmesi olmaka Niyaz'ın kabrını. Mekke'ye varıp geldi. Devlet
Adam üçindir diyen. Yani kim adam üçinligini aýtmady. Halkan pikir etdi, özü üçinmi kadip. Ana allyňyz 15 ýyl 6 saýyňyz kim üçinligini hem gördüňiz. Ondan bilemine hajy bolup geldi. Dini bir tarapdan şeyde kullanýar, halk azgyn bolmasyn, öz hakyny talap etmesin, talap etse senne hamany haja ýanky gargyş edýän ýa şoňa ikilik edýän ýa dil ýetirýän ýa şek ýetirýän diýen ýa. O hakyky dinar adamlar bilýär onuň kimdigini. Ýöne dini entek görmedik, bilmedik, okamadyk, salasawat adamlar şolonky dogrum kadyp kabul etdiler. Inne aýlanıp dolanıp şuguna geldik boli, näme diýär Gurban oly? Men näme ýadadım, men garradım, men şunu söýlap häkimet başynda boldum diýip ýalan sözläp ogluny sokýar, şota körse. Inne atalogul nira gitse bile hani ýanky ýadadım diýip beren Gurban oly oglunyň öňünde ulgap berýär. Hani ýadagulygymyň nira gitdi, garralygy ýa beýlekesi. Ine atoýnadyp halkallap, ine lellim öz ogluny getirip ornuna körsesin oturtdu. Öň ýanyna da ozal aýtdy boljak zatlary. Şol parlamentin güýjüni, ozalama güýjü ýok bolýar, adyny ýere düşürip oň ornuna halk maslahatyny diýip 56 adamy sokdy. Özüm ýol başy boldy indi. Ýurdu atalogul ikisi dolandyrmaly. Başga adam ýok o taýda. Ýa-da şol haram tohumy hem de şolary gollup berýän ene terrorist topar. Sahnaň öňündäki, sahnaň ýeňsesinäki, şolaň hemmesi birleşip ine bir terroristik topary emele getirýär watandaşlar. Indi bilen baryp hana sülmerap gördüňiz. Ene Mekke'de yüzün aşağı salan bolupdy, oň aňaýan oýan Kerim bolup pökküje dur. Seredin bular näme çyp bolýar? Indi Putin kakalarynyň awry, ady, güýji ýurdu gün-günden pese düşüp tozmak bilen bar. Bular şo indi halkyň gözüne çöp atyp indi goşadyrmak üçin musulmanlaryň Mekke barýar. Şu häkimet özlerine saklamak üçin galan gaçan iki şu dini ynanýan adam belki bize de ynanır diýip edýän oýlar bolmaly. Indi men şu taýda özüme sora berýän niýas döwründe berenim şol 93-nji ýylda men ýam ýurdun daşynadym da sonra ay ine biziň bey hajymyz nämämiz diýip. Size bir sözüňizde hajy diýäňiz, ýene de Niýasyň adyny Serdar diýip arak çykarýaňyz. Bu nähil bolmaly? Olam köşkünde domuzyň eti bilen ýagy galyşlar kalbasany Leningraddan ýörüýte zakat edip getirýär. Fransadan men diýen bir çüşasynyň bahasy $1000-5000 konyaklary getirip gagirýança içip doýup ýaty, üstüne geraýin bilen ýetirýär. Bu nähil ol hajy bolýar? Gurban olyň nähil hajy boldy? Hey şoň namazyň üstünde durup 5 wagt namazyny okan adam barmy? Aýdyň şonu. Ya ogly, ya agtygy. Bula näme bir milliardlarça adamyň ynanýan dinini oýunjaga ýurdular. Öz siýasy gurjagyna ýa guralyna gurdular. Ya ýalynmy? Teredin bu bolýan zatlar. Milliardlarça musulmanyň baş diýýän ýa topragyny ýa daşyny ine bular şular özleri doňuzdan hem haram şulaň edip oturan işi baryp şu topragy pohlak gaýdýarlar. Biri kanyak işte beýlekesi ine halkyny arlap emet üçüncüde meni oňoruna geldi. Indi Gurban Olyň döwründe ogurlanan pullar halkymyzyň milliard dollarlar nerelerde yerleşdirilipdi? Arabistanda dälmi? Dubayda dälmi? Şo pullaryň gelip çykyşyny şo taýdaky şeýhler ýa dini gollaýarlar bilenakmy? Ya dini ýöredýärler. Ya bilenaklar şular nä sebäpdir şo tak baranny? Ya şulan günnelik düzgün tertibini gören aklar mı? Ya şulan heni birin namazın üstünde durmadığını bilen akmılar? Elbette bilýärler diýip hasap edýär. Bilýän bolsalar onu näme üçin? Bu doňuzdanam haram adamlar Mekke Medine goýup berýärler ya Kabe. Ine mende sora. Şo Niýasyň döwründe şunu açyk berdim Azatlyk radiosynyň üstünden bir näçe gede.
Inni 30 ýyldan soň ýenem şunu gaýtalamaly bolýar. Inni 3-nji nesiliň doňuzy bar ýaşatak. O nähil beýle bolýar. Bir halkyň ak yürekden ynanyp asyrlar boýy kalbyny päkizelik saklap gelen dinini ine bir yankı bir peygamber doğanını bölen şeytanlar ine zäherläp otyrlar. Şundan soňra onsoň nädip şol adamlaň kaptalyna durup dinini anjak ýa-da şular wagt edýän yankı mescitlerdäki o kellesi selleli yankı bir dini sumoklar bar. Ahun nidi näme diýdi? Şolardan men garajanymy, şo köçede doňuz ýagyny ýyp ara geçip burçda yatan alkaşam gowy hem ýakyn hem düşnükli. Dep onuň hiç kime eden ziýany ýok. Özünden başga. Öz eden işine de o dünýede öz jogabyny berer. Emma bular 4 milyon halky ýakdylar. Ýaşlymyz ýönekä ýaraýdyna saparagy bile 10 milyon adam dogmady. Ya öllü gitti. Onmas olmalyk şu mahally. Olon janyny o dogmadyk çağılan ýemesine kim günäkär? Şular dämi? Şular dämi? Inni baryp atalogul inni Mekke'de hacı bolup titul al, halka alap inni ýene-de kürsüde oturmaly. Şulan hacı bolsunmy? Siz arada maňa sonra jogap berdiňiz men şol diňe balkanyny Nevitdagda bolýan şol mektep okuwçylaryny getirip şol jelepxanalarda ullanýanlyklary bar edi. Indi şuň kunny ýeri geldini Aşgabatyň kynama aýdyp berýin. Şol SSR ýykylandan soňra şol köşkü diýäse gupbaly köşk, şol Niýazyň oturan ýeri töweregi şoňa dörlü dümen yerden emeler delegasiyalar gelýär, mihmanlar gelýär, o iş adamlary gelýär, biznesmenler gelýär, ýene kim gelýär? Şolary garşylamak üçin ýanky naharlamaly zat etmeli. Ministerstvo targowly bar, ýanky Söwda ministerligi. Şolar mekteplerden şu men ýan owadan gyýylar saýlap alyp, Aşgabatyň başlarlaryny Aşgabatdan başladylar. Şolar saýlap alyp getirip şolary barlygdan geçirýärler. Barlyg diýänim ýöneköy barlygy däl, watandaşlar. Indi dile geldi, bile geldi, aýdaýyn onu. Ýöreýte şol aýal wiragyny çagyryp, şolaň gyýylygy barmy, ýokmy şunu çelli barlap, şol sinagdan geçen gyýylary onsoň alyp gidýärler şol köşküň içine gelen mihmanlara hyzmat etmäge. Şu hakykat. O Niýazyň döwrüne başlananda şu güne çellen şol dowam edip otyr. Şol Söwda ministerligi konkursa gylan edýär, gelýän ýanky mihmanlary garşylamak üçin. Elbette o gyýylary sowga demedilýändir, serpa ýemedilýändir, baryp şol gelen mihmanlaryň göwüni tapan üçin. Şolardan göwreli bolup çağı dowralaram bar, onu aýdýarlar. Ýurda barsak çykarar taklifini. Yani şulan hacı bolup oturan ýurdanyň paýtagtyny şu özleriniň edip oturan işi şol. Bir günnäl indi 30 ýyl Türkmenistan azatlykda ýaşap, erkinlikde, garaşdyrlykda diýdi. Şoňsy hiç bolmany 25 ýyl şol şu gidip otur. Hep ilkinji habarlar maňa 95-nji ýylda gelip başlady. Onu Aşgabatyň kyny az görüp, soňra gyrık şetleri esasany Mari soň Balkan ine şu 3 welayatdan ýaş gyýylary, owadan gyýylary Aşgabada getirip ullanyp, ondan soňra olary köşkde ullanandan soňra Türkiýe uradýar. Türkiýede de ullanyp soňra ony şu taýda Türkdäki ýa Arapdaky baýlara satýan ekelen. Bir bölegi. Galan bölegim nira ýitirim bolup belli däl. Aşgabatdaky şu kun şol näme bolýan 20 ýyl geçen bolsa şu 40-45 aralygyny akşa döwürden alanda şuň kun 18 ýaşlygyna çellik dogran çağırar kimden bolurlygyn belli däl. Şu owadan gyýlandy. Ya owadan gelilden şuň kun. Näme hasabyny owadan gelip berer, owadan ýip berer, owadan jaýlarda ýaşap berer. Şol akydılıp gerekli adamlaryň aşagyna ýatyrlanlygy üçin ine watandaşlar sizäne dälen dogry habar şol. Hemmesi diýip aýdamak. Köpesi. Şol köşke akydylanyň amansipany ýok şolaň içinde. Onu Aşgabatda tapdyrmaýanam ana Jemali Allaňysy bilen konsertlere getirdip, onu beýdi ulanyp başladylar.
Son görse bulan iştäsi açyldy Aşgabatdan barlar diýip vilayatlere gelse, vilayatlardan barlar diýip etraplara gelse, ene bular emedil niyaz soňa Gurban bolan edişýaly. Owa şu haramlyklar etip başladylar. Her bir etrapda var ýöreýte saklanýan jaýlar. Şu jaýlara da haçan barlygy gelen, näme ýokardan adam gelen, okuwçy gyýdylara gidýär. Şu tak okuwçy çağalar. Boldy. Ene bütün Türkmenistan şeydip bular ullanyp otyny atalagul. Ene bulan dinnar bolşy şu. Men diňe dinnarlygyny alýan, onu men ol kanun boýunça eden jenaýatyny ýa berilmeli jezasy bardy görüň gidemok. Onsoň şulaň edip oturan gece günni 30 ýyllap edip oturan jenaýaty dinin kada kanunlaryna sygýanmy sygynakmy? Ene şo sora. Hemmemiziň öňümizde dur. Şoňa da jogaby özüňiz taparsyňyz diýip umyd edýän watandaşlar. Bolýanyna sag bolun. Saglykda görşeliň hemmemiziň öňünde sag.